Otgoşukly görnüşde geçirilýän halkara ilmi maslahatyň öňsýresini oňa gatnaşçylar innowasion tehnologiýalaryň sergisi bilen tanışdylar. Sergide ýurdumyzyň alam bilim ulgamyna ýetilen sepkitler, hususan öňde barça işäp taýýarlamalar we täze taslamalar görkezildi. Her ýyl geçirilmegi däbi öwrülen bu maslahat ýurdumyzyň alam bilim ulgamynyň ösdürilmegine hemde bu gurda halkara hyzmatdaşlygynyň ilerledilmegine möhüm meýdançy bolup hyzmat etmek bilen bir hatarda sany tehnologiýalary we innovasiýalary esaslanýan almy gözlegler bilen tanışdyrmagy şer türediýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda ilim bilim ulgamyny döwrüň talabyna laýyklykda kämilleşdirmek hemde onuň maddi tehnik binýadyny powtolandyrmak boýunça ägirt uly işler amala aşylýar. Munyň özi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyz tarapyndan başlanan hemde hormatly prezident bilen başlanýany üstünlikli durmuşa geçirilýän özgörtmeleň aýdyň netijesi. Umumy meclisiň başyny hormatly prezident bilen maslahata gatnaşçylary iýbirin gutlugy golly. Döwlet başlanmada garaşyda kemeşilik ýetirip Türkmenistanyň her bir üstünliginiň hemde belen sepketleriniň ilmiň we innovasiýalaryň gadananlaryna esaslanýanyny belläp, bir garaşdymyň şany 35 ýyllyk toýunyň taryhy wakalary bilen dawarlanýan. Garaşyda bakyp ýetirip Türkmenistan bede wagtly 60 bekany ýylynda alimler gününe başlanan şäherliň tutuş halkymyzy, aýratynam ýurdumyň ilmi jemgyýetçiligini uly üstünliklere galkyndyryp, edýdi watanymyza bolan beýik söýgümyzi hasam potolanyrjakdygyna bergen ammellerde. Çıkış edenler hormatly prezident Badagoya Gahrman Arkadamyzy ýurdumyzda giňden belenilýän alamlar günü hemde döwlet başlanmadan Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň akademikligine saýlanmagy, şeýle hem ykdysady we syýasy ilimleriň professory, alimlyk adynyň daqylmy münasibeti tüýsürekden gutladylar. Şeýle hem çykyşlarda türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň ýurdumyzda ilim bilim ulgamyny döwrüň talabyna laýyklykda kämilleşdirmek hemde onuň maddi tehnik binýadyny powtolandyrmak boýunça başlangyşlarynyň häzirki wagtda hormatly prezident bilen başlanygynda üstünlikli durmuşa geçirilýän belenildi. Sonra dünýäniň dürli ýurtlarynyň alimler Azerbaýjanyň Milli Ilimler Akademiýasynyň prezidenti Isa Gabibbeýli, Russiýanyň Ilimler Akademiýasynyň vitse-prezidenti Viktor Rudenko, Hytaýyň Ilimler Akademiýasynyň Sinzian Ekologiýa we Geografiýa institutynyň professory Kayun Guan, Italiýa Respublikasynyň Neapol şäheriniň Federico II adynaky universitetining Apple Developer Akademiýasynyň alma direktori Giorgio Ventre, Türk taryhy we medeniýeti gazinasynyň ýernetiriji direktori Asela Lahaveýa, Koreýa Respublikasynyň Seul Milli Universitetiniň professory Hyun Jun Kan, Türkiýanyň Ilimler Akademiýasynyň geňeşiniň agzasy Ismail Koyuncu, Mısır'ın Cuma Al-Majid Medeniyet we Miras Merkezining baş direktori Muhammed Kamil Gat, şeýle hem sany ulgam arkaly Özbegistan Respublikasynyň Ilimler Akademiýasynyň prezidenti Şawkat Aýupow, Belarusyň Milli Ilimler Akademiýasynyň prezidiumynyň başlygy Vladimir Karanyk, Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Ilimler Akademiýasynyň prezidenti Rifkat Minihanow öz çykyşlaryna alp barýan ilmi işleri barada görüň berdiler. Türkmenistan dünýäniň halkara ilmi merkezleri bilen ýygdarly hyzmatdaşlyk alp barýar. Ýurdumyzyň ýokary mekdepleri hemde ilmi barlyk institutlarynyň, daşary ýurtlaryň öňde barça universitetleri, alimler akademiýalary hemde tehnologik merkezleri bilen tejribe aşmaklary we belelikdäki maksatnamalary durmuşa geçirmekleri muny aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. Munyň özi ýurdumyzyň dünýäniň ilim ulgamyna için goşulşmany uly iterip berýär. Ýurdumyzda milli ykdysadyetimiň ähli pudoklaryny ilmiň soňky gadananlaryny ornaşdyrmak möhüm wezipeleň hataryny kesgitlenendir. Şunyň bilen baýlykda häzirki wagtda ilmi baýlyklaryň önümçilik bilen utlaşdyrmagy ýurdumyzyň ýangyç energetika, guruluşyk we dokma senagaty ýaly pudoklaryny çyýmaly gaýtadan işlemek netijeligini ýokarlandyrmak bilen şäklenmän. Eýsem öňürlýän önümden bäsişige ukyplylygyny artdyrmaga da ýardam berýär. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasy tarapyndan gurulýan halkara maslahaty türkmen alimleri bilen bir hatarda dünýäniň bir neçe döwletleriniň ilimler akademiýalarynyň ýokary mekdepleriniň ýolbaşçylary hemde wekilleri gatnaşýarlar. Çykyşlarda belenşäli häzirki wagtda ykdysadyetiň we jemgyýetiň durnukly ösüşine alima we innovatsiýalara möhüm orun değişidir. Şunu ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak hemde alma barlyk mümkinçiliklerini ýygdarly artdyrmagyň ähmiýeti belenildi. Şunyň bilen baýlykda bu gurda dünýäniň dürli ýurtlarynyň alma barlyk institutlarynyň arasyna hyzmatdaşlygyň ösdürmeginiň zerurdygy belenildi we bu gurda şu gedekki maslahatyň ähmiýetini ölçekli. Nagtaşýaly häzirki zaman dünýäsini özgörtmeleň depkini we germe ýygdarly artýar. Bu aýratynam ilimde we tehnologiýalarda aýdyn görünýär. Türkmenistanyň hem akademik ilmi ösdürmäge
ýokym ähmiýet berilýär. Maslahat almy hyzmatdaşyň ösdürmegine ýardam bermäge de göňtürilendir. 2026-njy ýyl Türkmenistan üçin aýratyn ähmiýetli döwür bolup durýar. Bu ýyl Türkmenistan garaşçylygynyň 35 ýyllygyny bellek geçer. 2026-njy ýylyň şygarynyň garaşyda baky bir tarap Türkmenistan bede wagtly at muradyň bekany diýilip atlandyrylmagyna hem ören ulumany bar. Çünki at arzuwyň nişanydyr. Ganatly arzu bolsa her bir alymyň ymtylýan belentligine barýan ýoldur. Forumyň dowamynda Merkez Aziýa Sewtiniň ösümlik dünýäsiniň öz bolşly aýratynlyklaryny biodurlygy gorap saklamak we ekologiýa ulgamyny durnukly ösürmek häzirki zaman strategiýalaryny üns çekildi. Nagta şäli Merkez Aziýa köpsänli ösümlikliň, meýweli agaçlaryň we obuhujylyk ekinleriniň gelip çykan ýadaky ýeňden ýaýran sewtidir. Şunyň bilen baglanykda tebii gurşawyň durnuklylygyna awanýan we himleriň öňüne almakda milli seýilgäklik hemde botanika baglarynyň döredilmeginiň ähmiýeti barada durlyk geçildi hemde bu gurda halkara hyzmatdaşlygy ýetişenleşdirmek wajypdygy belenildi. Çykyşlarda innowasion derman serişdelerini önürmek, täze tehnologiýalar barada hem belenildi. Şunyň bilen baglanykda häzirki zaman almanyň öňde barjy gadananlary bilen adam bedenini berkidýän hemde çydamlylygyny ýokurlandyrýan ýokary ýyly beceriş serişdelerini döretmek almy esasatlaryny we bu gurdaky ägert uly mümkinçilikleri aýratyn üns çekildi. Belenşäli deňizden alnany bioaktiv birleşmeleriň we olaryň sintetik önümleriniň ýokunç we ýokunç däl keseleri bejermekde uly mümkinçilikler bardyr. Halkara ilmi maslahatyň dowamynda taryhy medeni mirasy öwrenmekde hemde aýawla saklamakda sany ulgamyň ähmiýeti beýan edildi. Şunyň bilen baglanykda dünýäniň durly ýurtlarynyň arhivlerinde saklanýan seýrek taryhy çeşmeler hemde maddi däl medeni mirasy sany ulgama geçirmek, gaýtadan tekeltmek we olary umumy sany platformada jemlemek boýunça anyp berilýän işleriň türki dünýäsiniň intellektual kuwwatyny artdyrmakda ähmiýetini agtaly. Daşary ýurtly mehmanlar üçin paýtatymyzyň muzeýleri we beýleki gözel ýerleri bilen tanışlygy öýtüşin alýan beden maksatnama taýýarlanýar. Şeýle hem mehmanlaryň ýurdumyzyň ilmi barlyk idaralarynyň alimleri we ýokary okuw mekdepleriniň professor mugallimleri we talipleri bilen dowuşyklary meýilleşdirilýär. Alimler güne münasibetli geçirilýän halkara almy maslahatyň çäklerini Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşyk Institutyna Malaziýanyň Tenaga Milli Universitetiniň wekilleri alalaşyga gol çekmek dawrat geçirildi. Alalaşyk talip alşaşygy we mobillik maksatnamasyny öz üçin alýar. Alimler güne münasibetli geçirilýän halkara maslahatyň çäklerini Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň Rumeniýanyň Cluj-Napoca Texniki Universitetiniň arasyna almy we akademik hyzmatdaşlyk alyp barmak barada özara düşünşmek hakynda ähtnama sany ulgam arkaly gol çekmek dawrasam geçirildi. Talipleri alışyş boýunça Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty bilen Malaziýanyň Tenaga Milli Universitetiniň arasyna da alalaşyga gol çekildi. Duşun dowamyna taraplar diňe bir talip alşaşy bilen çäklenmän etsem iki tarap bilen akademik hyzmatdaşlygy täze sepketleri getirjek bir näçe strategik ugurlary maslahatlaşdylar. Murat Gary ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lokmaçylyk Universitetine berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne alim tehnika we innowasion tehnologiýalary atly otgoşly görnüşde geçirilýän halkara ilmi maslahatyň çäklerini Lokmaçylyk Universiteti bilen ençeme ýyllar bäri özara gazanylan alalaşyň çäklerini atnaşykly iş alyp barýan Russiýa Federasiýasynyň Saglyk goruş ministrläriniň ýokary bilimiň Federal Döwlet Budjet Bilim Beriş Edarasy Astrahan Döwlet Lokmaçylyk Universitetiniň biologiýa we botanika kafedrasynyň dosendi Alfiya Ajikowa tarapyndan universitetiň professor muallimleri we talipler üçin ganyň toparlarynyň nesile geçijilik bilen arabalanşygyny öwrenmek atly umumy sapak geçirildi. Umumy sapaň dowamyna ganyň toparlary rezus faktoryň we alamatlarynyň nesile geçijiligi hemde käbir keseleriň döremeginiň töwekkelçiligi barada maglumatlar berildi. Geçirilen umumy sapak oňatnaşanlaryň bilimlerini artdyrmaga, kämilleşdirmäge uly ýardam berer. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne ýaşlaryň okamagy, döwraba bilim almagy uruna edýän tagallalar üçin professor muallimleri we tarip ýaşlar gahryman arkadamyda we arkadaly gahryman serdarymyda hoşallyklaryny aýtdylar.